Allah'can, sana el açıp yalvarmak nähili ul kerem. Kayıp men şeyle mümkünçülüge giyiş düşündüm. Allah'can, özüne inanmagy seni söýmegi maňa meýesser et. Kalbymy iman ışığı bilen olur. İmansız galmaktan hemde huzurunda ýazykly bolmaktan meni halas et. Maňa öz söýendiňi söýdir. Halamadyklaryňy halatma. Towa gapysyndan giren soň gaýdyp iýine dolanmajaklardan eýle. Muratcan, efe biziň gapymyzdan girip bilmeýän bolsa, oň hökman bir hikmet bardyr. Allah'a cana şükür inni oňa düşünýän eje. Murat, oğlum sen näme işleýän? Hiç zat. Haydi bir yerden başlayacağım marada oylanýan eje. Sağ ol eje, eliň dert görmesin. Noş bolsun oğlum. Goýbermen bayram daý, goýbermen. Hay oğul diýen ýör ejeň ýanyna, ýöre diýen. Goýbermen, goýber. Ýeri ýör. Ýör ani, ýör. Goýbersen ogu, bayram daý. Ýumrukka alyp oğurlyk edýänmi? Ululaňdan näme bolkaň? Ogry bolmaň. Ikidan jagal malamda näme bolýarmyş? Ýene gürleýär ama şonda da gürleýär, näme gürleýän? Dur, näme bolýar bayram ağa? Tekçiden gözümňe alnynda adam ogurlady. Näçeden Allah? Hany gorka? Bu gedek günäsini geç bayram ağa. Yine bir gedek şeýtde duýdura. Men pulun gurun edemok Murat. Yok ağam al şunu. Men pul için edemok diýen. Al ağam al şunu al. Sen şeýde pulları ýaman ugur diýen Murat. Oğurluk aýyp istämi nim? Al şulary. Gaýdyp oğurluk edäýsen gaty erbet bolar. Ýekaja almy üçin ömrüňe teňmil düşer. Ýoldaşlaryň mektebe gitse, sen tut sohana gidersin. Gaýdyp oğurlaýman bolýarmy? Deret. Şu yer biziň öýümüz. Bir zat küýteseň, puluň bolmazda ýanyma gelýär bolýarmy? Görüşdükmi? Ananna. Murat. Ýerden bäri senden bir gen taňlyga bar oğlum. Eje bilýärmi? Men 9 ýaşymdadım. Sen doğan oğlanyň ýahýa daýlary gitmärmidik? Köllü diýilýär şu ýere? Köllüdi hawa. Ýahýaga näme boldy? Ir bilen onu ýerden ýadyňa düşüp ber.
Birinji gezek nirde ogurlyk edenimi atladım. Bu gezek gata aňsat bolayjak ýaly. O belli değerler Muratcan. Beýlek günäleň ýanyna 2 tane alma dagna emejek eje. Eýeleri ikalm üçin rady bolman durmazlar. Arma ursa. Bar bol Murat. Öraýma. Şuň dukanyň ulagy gerek bolarmy? Men aksam bolmamyka? Al ver Murat, arkaýyn ulany ver. Sag bolanna Öraýma. Aho Murat. Nähil aýdyn? Öz adyň menden soraýanlay. Estağfurullah Öraýma. Başta amanat verilen diýmedikmi? Yer sag bol. Ýerde nämişli mi? Murat gulagat. Düňläsim gelen ok. Murat men ähli üçin ötünç soraýan. Şeytan uýupdyryn. Ýalňyş iş etdim. Tekep birlik etdim. Gorkdum. Maňa näme? Sana duydurman gittim. Ejenge erbet sözler aýtdym. Ýeriňden bir jege degen barmadym. Efäň eliňden alynmagyna sebäp bolanam men. Yalan şaýat boldum. Bu zatlary maňa näme üçin aýtdýansyn? Sebäbi tow etdim. Menim sen ýal tow etdim. Bola bilýär. Gatowy. Menden näme gerek? Meni bagyşla. Ağa men gitdim. Bagyşlanmagy sen halyan bolsaň men näme üçin halamaýyn Murat? Gel gyýdym. Şerik gir, sana su bereýin. Gel. Kaka ne edip edip bildim. İň bolmanda günni goýup efän almagy mümkinçilik bermelekeniň. O çağa Muraty kakatynyň ornuna görýär. Merwe. Onsuz da befen kaka tutduğanada. Aýdýanyň dogry bolsa näme üçin efän Murat diýip depipdir? Wagtyym çağa ýaňy 6 ýaşynda, sen bolsaň 25 ýaşynda. 6 ýaşlyk akly bilen hereket etmesen gowar. Şol adam işeden baňda başga iş aladan gitmesen. Aýdaýyn seni hastahana düşürdiler. Men ruhsatly. Geri berin. Erkerdem. Läli wagtça çağalar öýünden bir çağa gaçypdyr. Ýerden bilipdirler. Ol kimiň nämeti? Ady sor bellimi? Efeçelen niýeler? Bolýa gidiber. Ana, gördüňmi Merwe hanym? Orajak bolýan adamyň çağany gözüni gyrpman alyp gaçypdyr. Sen şol adam üçin ömrüňde ilkinji gede kakaň ýüzüne gelýän. Indi oturdy oýlanyp gör. Kakaň dogry aýdýarmy ýa-şo ogry? Recep. Aklyga barlygy söz üçin talapnamy beriň. Murat ýalňyz. Çağa urlama gowa. Oğlum, sen enin atan yok mu? Murat daýym mat. Ýagy şonda Murat daýyn ýerede?
Egilik mi kardeş? Yolluk aldın mı? Ha, dögülaydı mı? Menem göreyna ne? Sen minne qağabına bas. Bas. Yine bir gede. Hani itmen bir göreli. Bolman mı ka? Tövbeyle. Oh, ne? Sen iyi kulağa var. Kulağın rolünü önlemeli. Şoň üçin. Ini maadın näme? Oğlunuz öyde yok öýdýän. Yok. Oğul efäni uğurlapdyr. Marahat beyli iş etmez. Efäni kıyın gününe koymaz. Ey Allah'ım. O barada hemme hakykaty bilýärdim, meni ýalňyş aýam kamdoğun. Yer bolýada. Çağa içerdemi? Men teň nire barýan sormandyryna. Sagamy? Bolýa. O beýerde ýok, Serkerda. İşiňizi gutardy diýen ruhsat berýäňizmi? Bular näme? Berde bir topar at ýadylgyly. Bular näme düşünmeli? Olar oglumyň öz wujdanyny oran gannallary. O nähili?
Berde adi adalgı her adamdan gidip günahının geçilmeyin soraya. Günahını yumağa çalışya. Omoň üçin gaty giyja galypdyr. Gellik. Mundan beýlen özüm taparyndaýdy. Gaýdyp öýüňizden beýle taşa gitme oglum bolýarmy? Bolýar. Talip, balam yine yolla gallyňmy? Ýöne köýje kemlikle. Ussawur kösederre u bejerir daýdajar. Daýda Talipcan 11 ýaşynda bir ýere gitdi de gelinne şeýle bolaýdy. Şondan bäri ýekeden gürlänok. Ekitmedik ýerim galmady, çäres tapylmady. Talip, menem Murat. Taňyr ýalkasyn oglum. Bele ýalkasyn. Daýdajan, men aslynda ýahýa daýlara gelipdim bolyn. Meçidiň ýanyndan taga soğul bir ady ýöreňden soň ýene soraýarsyň. Taňyr ýalkasyn daýdajan. Bele ýalkasyn. Sag bolun. Senem sag bol. Alyo. Ibrahim ağa. Bağışla wary. Jaňa dip durdy ýeme wary. Murat teni gelen okmy? Ýaxşy gelen desine jaňa da wörsün. Hawa hanayt. Seni bärlerik haýsy şemal getirdi. Şta örekde Ulluhan alma bağı wady. Garşysynda da Laşan öýü bardy. Hawa, Şo kimiň wagdy? sen o bağı näme etjek? Mene mana şo bağı üçin gelimde. Aýdyp beren nämem bar? Ha, o bağı Burhanlyň bagy. Häzir sen Burhanyň ýanyna etjekmi? Aradilaşmaga. Hawa. Ha, gowy diýen. Öý şo bagyň ýeňde tarapyndadyr. Salam aýtgyn. Diýmek alma meselesi. Hawa. Ähmiýetli görmegi mümkin ýöne men şonda da ýagdaýy düşündirýän. Gidip gör hani. Ýeni diýişiň köp bar ogul. Salamu aleykum. Arma wary. Wa aleykum esselam, bar bol. Men Burhan sezgini gözleýärdim. Han o ýerde da sever hani. Ulfuna ver. Ene bolly. Innaýdy ver. Burhana mendirin. Men size aýça saldım hadi. Wa aýdy ver. Men kiçijekkän käme galyş ýere gelerdik. Ýahýa agalarym ýykman bolardyk. Şonda siziň bagyňyzdan elbetde oglanykam. Almalypdym. Ýagny toraşma. Ha, onu ogurlapsyň da. Hawa ogurladym. Men häzir sizi rady etmäge geldim. Kiçijekkän alma ogurlapsyň, inni ulalaň soňum radylygymy soraýanmy? Ähmiýetli ýaly görnýän bolmagam mümkin. Men üçin möhüm.
Yok oğul, ol ähmiýeti zat däl. Ýöne men rady däl. O näme üçin? Saňa näme? Meni mejbur etmersiň ha. Ferediň näme isleseň de etmäge taýýar. Çynım, Diýen zatym ederim. ederim. Şoň üçin şu ýere geldim-de. Ol ya. Ferhat, men şu ýere çenli etdim. Şunu men boýma çenli galdyrarsyň. Soňam beýleki tarapy şular ýalysyny galdyrarsyň. Maňa şu ýerden bir jüngül suw getir. Jüngüli gowja ýoýup soň doldurgyn. Alın. Sağ ol. Oglanjyk, sen nerden nämişiň bar? Murat da ýokmy? Efe, sen näme şaňal oýundy däl oglum? Men o ýere gaýdyp gitjek däl. Sen o ýerden gaçdyňmy oglum? Ýöne gulagat hemmeler seni gözleýär. Sen derarly. Hemmeti sen derarly. Murat daýym göresim gelýär. Bolýar, Eşitýärmi? Murat daýyn häzirjik gelir. Garaş bara. Hani gel oglum. Sen näme ýatmadyňmy? Gawaklaňym çiýişipdir. Köp ağladım. Wah oglum. Burhan naý, diýwardy indim. Beýle bolsa gideber. Gitmäge kam aýtsakladyň ýokmy? Bar. Han düşýdimi? Şu otlary soňurup çyk. Soňam şeýerni agdar. Ýeri, gaýrat et. Men häzir geler. Gatyada görnýänle näme boldy? Hoş geldin oglum. Egilikmi? Oňa diýän näseresine? Bagyna haýat aýlatdy. Üstesine de ýerini magdarmaly. Birji alma ho. Bary ýok ýeke alma. Bir almada nämeler bolanok Murat? Ýa-da ulukdag nämejik? Ol aýrlar gider. Şol alma otdan bolup onuň elini tuttursalar şondan näçek? Allah ora wursun. Kim oda çydar? Onu çydap biljek işimden gaçma. Onsoňam her bir işte hikmet bardyr. Belki bir alma bir alymyň hikmetine urlar. Dogry aýdýan Ýahýa daý. Ýöne ol adam barha beterini tapýar.
Sen kişinin hakkını boynuna alıp huzuruna varmajaktığına Allah söz verdin mi? Verdim. Onu sen öz hatabın bilen bol. O hakkını yiyen olsa, o hatabını Allah yöredir. Ol ayal nerede? Bilmedim, yanam şu yer dedi. İçeride. Kaçıp bärik gelipdir. Taňry ýalkasyň getdine gelende tany bolam. O näme aýdy berin? Ýamjada şu ýer dedi. Han ha kaçıp bar ya algan. Alga görüyor. Dur. Efe, Merwet ayda, meni halas et. Meni yine olarak gidecek bolýarlar. Men Murat daýym öretim gelýär. O ýere gidesim geleno. bolýa balajygym, bolýa. Ha, ýagşy bolupdyr. Ana düşýdimi? Hani, geç berik şu ýerde otur hani. Ey Allah'a. Bağışla oraya. Ayıbı yok. Elin qavarça atıptır. Ayrılışarlar. Diýmek, sen men radylygymy soraýanda. Awa. Rady dämi? Radylyk bermedine beren bolin. Awa. Bolýa. Men senden rady. Ýönemin doganymam bar. Bu bağ biziň şärik bağymyz. Almalarda oňun paýy bar. Noş bolsun. Rady. Dur. Murat, dur hani. Garaş. Anal şuni. Şu ýerde doganym urfaň salgy ýazysy bar. Oňum radylygyny alsaň, ondan bolany. Baranna, ýoluň ak bolsun. Sag bolun. Ha,
Görjemint. Me ýolly ýerdim. Efecan, häzir çağalar öýnüksek. Yok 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 yok. Soň Murat daýyň bar sen alsa. Yok ben ona bermediler. Näme üçin bermesinler? Ona anan oklar. Ýagşy, eger ananlar aýsam näme? Ibrahim ağa näme boldy? Efe, Efe näme bolupdyr? Gaçypdyr. Näl gaçypdyr? Haçan? Men köçede ýerinden algadym. Efe diýip ýerinden gyýrsamam gaçyp gitdi. Bolýasyna, boldy betet. Melek taýda. Wah balam. Melek taýda. Oglum, gaty gorkuzdyň. Sen nirede boldun? Näme üçin gaçdyň he? Nire gitdin? He? Sizi göresim geldi melek taýda. Wah. Wah. Gyýdym, begenjime seni ýatdan çykaraýdyr. Allah seni razy bolsun. Men melek, buradyň ejedi sen. Menem Merwe. Ne diýmek Merwe senne? Murat daýym öýdemi? Yok. Murat daýyn yok. Gyýdym, gel geç, içerik baraly. Bu kara goly nireden tapan gürrüň berersiň. Yer gel geç hani. Ey! Hani bar el ýüdüň ýuw Efecan. Ferit ähli ýeriň hapa bolupdyr. Häzir ýygyna çağalar öýnüp dermi? Muratdan başga hiç kim onu çağalar öýnep bilmez. Olam ertirden mer ýok. Ey Hudaý, Allah sen öýüň bize ýol görkezdi. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hani Ferit Merwe bize kimi getiripdir? Murat daýy. Efe? Men taşlama bolýarmy? Efecan. Senden kyn bir zady haýyş etjek. Aýt. Ýygyna ütmeli. Serkerdem, Efe'ni getirdiler. kim nämeni getirdi? Efe, Gidesim gelen ok. Efecan, biz sana gowda bolsun niýet. Onna men Murat daýa beriňde. Efe, ikimiz näme urlaşdyk? Ýere hani? Hemmeler seni gaýgy edipdir. Hiç kimi artyk gynanmaz. Oğul Allah, soňam size tawşarýar.
Sağ ol Merve. Keşke elimden mırdat gelýän bolsady. Demek hayırlı taşıdım. Araş korar. Hawa, çağan tapdyk. Detsine tedi berýän. Haýyş edýän. Sag bolun. Kaka näme beýdýän? Men näme diýämsin? Adalatsız garar ýaly bul adam saňa näme etdi? Teň hereketiň aralýan ýaly bolup görünýär kaka. Merwe, iýderek gurrun etme. Men näme deýin? Durun şahmatlaryny gazyklandyrýan mesele bi. Men gelimden gelýän zat ýok. İkimiz näme edip biljegimiz bilýär terkerde. Efäniň kakatyny işe çekip bilersiň. Öz garaýyşyň mälim etmegin bolar. Murat bilen Efän bir ýerde görmediňmi? Ejesine gördüň. Melek hanym oňa çağlar öýnäkden has gowy sereder. Şeýlemi? Diýmek sen ol adamlar kakaňdanam iler tutýaň-da Merwe hanym. Bolýa, men elimden gelen neder? Ýöne meňe bir şertim bar. Näme sebäp bilen bolsa bolsun, şol adam bilen gaýdyp duşmarsyň. Murat ýalňy durmuşymyzdan müdümlük ýetirim bolar. Düşündiňmi? Düşündiňmi diýen? Müdümlük ýetirim bolar. Uf. He, soňra. Mellegine mağdardyp gül ýaly etdirdim maňa. Ellerime örtere däje. O gawarçaklar Allaň halayan gawarçaklar oglum. Ondan gowy näme? Dogry aýdýaň eje. Onsam Ýahýa daýy bolmadyk bolsa, gön ýydyma aýtjaktym. Bir alma ýeri gelenne bir alymyň hikmetine sebäp bolýarmyş. Ýahýaga gowy aýdypdyr oglum. Eýgilikdir de Allahan. Allahyň işine terede. Alyo. Allahan saňa şükür edýän. Eje, näme boldy? Erteri ýerden barar. Taňry ýalkadyn sag bolun. Sag bolun. Nire eje? Oglum. Gelinde Efäni alyp gidin diýýärler. O nähili? Kakanyň razylygyny alypdyrlar. Bizde boljakmyş. Kapyny gulpladyňmy oglum? Hawa gulpladym eje. Ýöne tarap durdyňlar. Maňa käýinme, elim aýagym ýetbäýdim. Beýle gowy ýanyny bildirsek, onu depemizden düşürip bilmez. Düşürsek bolýanam ýok. Ah balam, o men ikinci çağama. Onu bizim koşumyzyň daşartlygyny da. Be, özüm çağa bile denk tutýara. Jewi. Begenýäňmi Efe? Hawa begenýän. Häzir gelerler. Efe, Oglum, Melek taýza. ah balam. Gaty tüýji bolupdyr. Hoş bolsun balam. İsleseň ýene bişirip bererim. Bahalacygym amen. eje maňa ruhsat ber. Şun zeruri işim bar. Näme gyssanýaň oglum? Elki dukana soňam alman hasabyny bermäge etjek. Görel Burhan beň dogan menden näme isleýärkä? Allah ýaryň bolsun. Amin. Gaýdym çaý paý çekmi ýa ajagýaňmy? Aş der sag bolun.
Ertirin hayır. Yörten daşar çık. Sona. Gözümün içine teret. Feretdim. Maňa yalan sözleýär. Çıpbaka içinim, yalňyşymy düşündim Murat. And etýän. Ödüňe döreden mümkinçiligiňi men tünem döret. Men senden tapawdym näme? Maňa adalatlyk etme. Ýagşy. Gir çelik. Men bir işim bar. Sen Ibrahim'a kömek edersin. Tawol Murat, tawol. Oui. Sen nire? Ertirin hayır. Arfan tezgin sizmi? Hawaýdy beriň. Meni dogonuňy berdi. Burhan aý. Ýeren soň. Men size bir bergem mi? Şoňa razylygyny almak üçin geldim. Bagyňyzdan alma urlapdym. Çağalykda. Orada bayramyna. Ay değil. 81-nji ýyl öýdýän. Gömmol. Gömmol diýen. Ey Allah'ım. Näme çünkü? Men näme etdim? Arfan aý gapyny açyň. Allah hatiratyna gapyny açyň. Çağadym, ýalňyşypdyr. Razy bolmagyň üçin näme diýdiňiz edeýin? Ruta dediň. Yalvaryan Arfan aý açaýynda. Haraýsan ol adam kim? Açyň gapyny. Irfan? Irfan! Ruta dediň, öwedin töläýin. Men razy däldirin. Erwetden üstüne barmakka gömmol. Git. Näme dendigimi aýtman. Ýekejädim emätmen. Gömmol diýen saňa gömmol. Git oğlum. Git şu yerden, git oğlum. Allah'ca. Men näme etdim? Buran müçünem bir adam öldürürlerim diýsene. Näme etsem kem? Uf, Allah'ca. Uf. Näme etdim kem? Eýde Burhan aý bilen goklaşdylarym ha. Belki şoňundan beri gatnaşan nämeler. Dur, näme boldy? Näme bolýar ha? Oğlum, gelen gitmeli dünýe we sanaly solandyr. Allah'jan günälerini bagyşlap bersin. Beýle gaty gynanmazlar. Men zerarly dogan bilen arazylaşman gitdi. Nigden tapýan beýle gep ogul? Arfan bilen Burhanyň içen suw aýry giden okdy. Dogry, Arfan şähere göçmekçi bolanyny Burhan gaty gynanypdy.
Ýöne beýle öýke kino ýokdy, bolsa biz bilerdik. Öýkel dälemidiler. Ýok ogul. Ýöne Urfan owan halamazdy, dogry gelmezdi. Owadan gidenne 20 illa bolandyr. Onni men gideýin. Nira oglum, sen hiç ýere goý bermen? Ha, ýöne ejeňe duýdur, hala dedäýmedim. Bolýa. Jaňa der. Bizi yaradım. Men senden radydyrim. Ata! Hani gel, men akyllyjagtygym. Agşama çelli goýsamam bagda oýnar otururby. Sen bagymyzy gowurýanmy? Näme işläp otyrdyň ha? Kebelek bolýarmydyň? Ana taňa urrun ber. Hani gel şu ýerde otural, hani gel. Talip, Kim bilen uğraşýan ogul? Talip. Taliba näme boldy? Talip näet bilen bolýar ýa-da? Belli däl. Bayramçylygyň bir gününe öýden çykyp gidipdir, dolanyp gelende de şeýle bolupdyr. Haýsy bayram? Neme, sizden bärdediňiz-de. Ýöne sen nerden biljek diýsene.
Ağırma. Talip senden bir daha soracak. Sen ne dilin kalın? Ya Arfan Naime. Talip. Talip. Kulağız. Talip. Talip eşdeýäň mi? Talip. Talip. Dur. Talip. Maňa terat. Kulağız. Men zerarly. Men etdim. Şo almalary men ogurladym. Ýöne taýagy ýen sen. Kim var o yerde? Gömmol. Kaçma. Dur kaçma. Sen hiç tat görüňok bolýarmy? Dur kaçma. Meni demok. Temmol. Sen yeni yalan etdiň mi? Meni demok. Men edemok. Talip. Kardeşim. Men edemok. Wah, men ellemde ulan bolsady. Urmadyk bolsadym. Beýle boljagy nirden bileýin? Men nirden bileýin? Bu gelip men etdim diýenne men näme etjegimi bilmedim. Köp oýlandym. Näme etsem käm diýip köp pikir etdim. Näçe ýyllar geçdi. Hut öz doganmady saňa edenim düşündirip bilmedim. Kabul etsek, saňa bir zat bermekçi bolýan Talip. Bu yer innetenki Talip. Şu öýüm, şu bagam. 70.000 öwdün boljakmy, dolmajakmy bilemok. Sen men bağışlarmy? Talip. Menim näme isleseň edeýin. Günäm juda uly. Näme jedaý berseň razy. Meni bağışlasaň bolýar. Men razy bolsaň bolýar. Men razy. Menem hasana var ýadym. Seni beýerden tapaýdym. Hemmez üçin saňa taňry ýalkyny aýtmakçy bolýan. Maňa ananaň üçin, efi üçin, gaýratlygyň üçin sawal. Sawal. Gaýdyp seni ýolumda görmeýin. Ýolumda durma. Bir çörek versene. Baş etsene. Alın. Ağırma veriň. Bar bolun Melek hanım. Öwranday gözüň yum. Inne açay. Hani bil hayselimde. Şonno. Bilmediň. Aýagy üstüne dursun otura. Şonno. Bilmediň.
Melek tayda gözüň yum. Inne aç. Hani bil hayselimde. Şunna. Bilmedin. Yeni bir gedek gözüň yum. Inne aç. Şunna. Bilin. Onunla mene gittim. Hani yeni bir gedek. Biraz işim var. Onu sağ olun. Oğlum bana biraz açık kadar verme hani. İbrahim dayı. İbrahim dayı. Gözüň yum. Suna. Suna. Suna dur hani. Sen yan Melek Hanım. Kıydım dura. Kıydım karaş hani. O ne çekişinin ırsıqallığını bilen yok mu? İstesem rahatın öz sana verir. Yönü beytip aytman alma. Sen bana uğur diyecek bolyan mı? Sen ne hil biye devayale? Onsuzum sen zararlı Murat bilen ayrıştım. Kıydım. Ağzımdan çıkanı kulağını isteyemi. Bu ne hilsiz bollu? Bana tökme datyan. Allah korusun. Kulağım. Men sen ayıbını yüzüne de basmak istemem. Zar etmegim. Gel. Aramızda dine kovuluğu. Gelme olayma. Utanman tökme datyan. Ayıp bolur. Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım. Kömek edin. Kömek edin. Murat. Murat. Alga Murat. Näme boldy? Eceň. Melek Hanım. Alga. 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 Ece?